Türkmen diyende Polşanın yaşlı gatlığı ilki bilen Türkmen başı hali diri mi deyip soruyorlar. Türkmen başı özünün hokkalarını edip durmayalı deyip soruyor. Yaş gatlığı Türkmenleri tananok, men Türkmenistan'dan ya da Türkmen deyse sen Türk mü ya da Pakistan'dan mı ya da Afganistan'dan mı deyip soruyorlar. Soňky döwürde Polşada durly pudoklarda zähmet çekýän Türkmenistan immigrantları barha köp görse bolýar. Olar watany Türkmenistanda esasy azatlyklaryň çäklendirilmegi, ykdysady kynçylyklaryň ýitilesmegi ýaly ýagdaýlar sebäpli Ýewropanyň bu ýurdunda has gowy mümkinçilikleri we durnuklulygy gözleýärler. Soňky bir ýylyň dowamında gönümel Türkmenistanyň özünden Polşa gelýänleriň agdyklyk edýändigi bellenilýär. Aglawa ýagdaýda olar ýörüýte araçy şirketlere ýüz tutup Azerbaýjanyň üstü bilen Ýewropa syýahat etmäge finansiýarlar. Türkmenistanyň çäginden göni Polşa döwletine uçar gatnawy bolmanlygy sebäpli esasy aladalaryň biri kynçylyklaryň biri bolup durýar. Şol sebäpli hem Türkmenistanyň migrantlary Azerbaýjana gelýärler. Azerbaýjanda da bir näçe aýlap garaşyp, o taýdan viza alyp, vizanyň üstü bilen Polşa işe gelýärler. Araçy kärhanalar bar. Araçy kärhanalar diňe bir viza almaklykda däl, esasan hem şol iş tapmak, çağırış hatyny oňaryp bermek, Polşa geleninden soň olary iş yerine eltmek, ondan başga da ýaşaýy jaý bilen üpçün etmek işi bilen meşgullanýarlar. Elbetde aldaw salýan kärhanalary hem bar. Gynansak da aldaw salýan kärhanalar Türkmenistanly vatandaşlar, Türkmenistanyň raýatlary bolýar. Türkmenistanda Türkiýede işleýän işçi migrantlar kän aldawa düşýärler we pullaryny ýitirýärler. Ýakynda bir durmuşdan bir misal getiren, ýakynda bir tanışym Türkiýeden Azerbaýjana gitmeklik üçin bir araçy kärhana pulny berýär, $700 artykrak pulny ýitirýär. Olam oňa goşmaşa çykdyjy. Hakyny da sorap bilen ok, hukugyny da sorap bilen ok, sebäbi Türkiýede ýaşan döwründe özü nelegal migrant hökmünde ýaşap ýör, oturum alyp bilen ok. Hem de esas aladalaryň biri pasport meselesinde kynçylyklar ýüze çykýanlygy sebäpli olar Ýewropa gelmeklikde kynçylyk çekýärler. Ýylyň fevralynda Russiýanyň Ukraina garşy baslan dogly gerimli urşundan soň Polşadaky türkmenleriň sany görnetin köpeldi. Bir tarapdan Ukrainada okan we islan türkmenleriň köpüsi Polşaga geçdi. Beýlik tarapdan bolsa halkara sanksiýalary düşen Russiýadaky migrantlaryň iş we ýaşaýyş şertleri ýaramazlaşdy. Netijede olaryň belli bölegi Ýewropa açdy. Mundan başga 2020-nji ýylyň sentýabrynda Ankaranyň Aşgabatyň haýsy etasynda türkmen raýatlary üçin 30 günlük vizasyz syýahat düzgününe ýatyrmagy, şeýlede Türkiýanyň türkmen aktivistleri üçin öňkü howpsuzlygyny ýitirmegi Polşaga gelýän türkmen migrantlarynyň köpelmegine getirdi. Türkmen migrantları Polşada etasan guruluşyk, potrotçylyk we kän ukyp günäri talap etmeýän beýlik işlerde zähmet çekýärler. Olardan köpler ykdysady mümkinçilikler sebäpli paýtaxt Warsawada galmagy saýlap alýarlar. Türkmen migrantlary esasen hem guruluşykda hem de kuryerçilik işi bilen meşgullanýarlar. Meselem, Inhaştaýda görnüp dur. Volt diýdi, Glovo diýdi, şolaryň ýanky kuryer kompaniýalarynda şertnama bağlanşmak bilen işleýärler ýa-da egerde sürücülük şahadatnamasy bar olan Türkmenistan migrantlary taksiçilik etdi. 2024-nji ýylda Polşanyň biraz kanunlary ütkenligi sebäpli şu wagt taksiçilik etmekligem biraz Türkmen migrantlaryna kynlaşdy. Şertler kynlaşdy sebäbi Türkmenistanyň sürücülük şahadatnamalary berde resmileşdirmek kyn bolup durýar. Esasen Warşawa merkezinde ýaşaýanlar, Warşawanyň merkezinde ýaşaýan migrantlar kuryerçilik hem de taksiçilik bilen meşgullanýar. Warşawanyň Gırarak raýonlarynda ýaşaýanlar, olar esasen guruluşyk işleri bilen meşgullanýarlar. Polşanyň beýleki şäherlerinde, meselem Gdansk şäherinde köplençi potratçylykda ýa-da guruluşykdan başga da biriniň melleginde işleýärler, baga seretýärler.
Olar täze medeniyeti hem töwerek tasındaky gursowa uygunlaşmakda köp kynçylyk çekdilerdi. Azat bir jemgyýetde ýaşamagyň ähli zatdan ileridigini aýdarlar. Polşada wagtlan hem bolsa mümkinçilik tapynan türkmen migrantlarynyň sany barada tahkik maglumat bolmasa-da, olaryň sany müňlerçe hasaplanýar. Goloyda Polşanyň Aşgabatdan Warsawada Türkmenistanyň konsulluk edarasynyň açylmagyny sormak hem bu ýurtda türkmenleriň sanynyň barha köpelýändigine isharat etdi. İslendik Europanyň öýleki döwletlerinde bolşal Polşada hem girdejiniň bahasy, girdejiniň möçberi şähere bagly bolup durýar. Elbetde Warşawada hem de Polşanyň uly şäherlerinde, Krakowda, Wrocław ýaly şäherlerde aýlyklar biraz gowrak. Pul möçberinde aýtsak, aýlyk meselesi azyndan 3600-3800 zlotdan 4000 zlot we ondan ýokarda bolup bilýär. Ortaça 1000 euro diýip ortalama bahasyny aýdyp bilerin. Ayna näme edip bilýärler. Arassa girdeji hökmünde. Elbetde ütköşük tarapy Türkiýedäki işçi migrantlara seredende ählisi resmi işleýärler. Olaryň elinde saglyk ähtiýaçlandyrýşy bar. Elbetde şeýle ýagdaýlar bolup bilýär, legal däl ýagdaýda işleýän raýatlar hem bar. Olar hem elbetde onun elindäki ýanky dokumentlary bilen, resmi namalar bilen ýüze çykan kynçylyklar bilen bagly bolup durýar. Bizim migrantlaryň Merkez Aziýa döwletlerindäki migrantlara seredende Türkmenistanyň migrantlary biraz ýapykrak diýsek hem bolýar. Olar köplenç özleriniň watandaşlary bilen, öz raýatlary bilen birlikde ýaşamakly ymtylýarlar. Hostellarda ýaşaýyş şertler esasen de şähere baglykda ütkep durýar. Warşawanyň merkezinde ýa-da Warşawada ýaşaýan işçi migrantlar aýyna 600 zlot, 800 zlot töweregi 200 eurodan artykrak nyrhy bar, tölegini töleýärler. Ýa-da meselem bir ýere işe girende, şo taýda iş kontraktyny, şertnamany baglanşanda berýän aýlygyndan belli bir bölegini möçberde ýaşaýyş jaýy üçin kesip alýarlar. Egerde şertnama baglanşyp işe girse, hostellyň tölegi has hem amatly bolup bilýär. Meselem, hostellaryň bahalary 800 zlot ýa-da 850 zlot bolsa, şertnama esasında 570-60 zlota da ýetip bilýär. Bu elbetde Warşawanyň merkezinde. Polşanyň beýleki şäherlerinde de meselem esasen Gdansk şäherinde köplenç türkmen migrantlar işleýär. O taýda has hem amatly bahalardan hostellary alýarlar. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan türkmen migrantlarynyň ensemesi dünýäniň iň bir repressiw ýurtlarynyň biri Türkmenistandaky ýakynlarynyň howpsuzlygy sebäpli kameranyň öňünde çykyş etmekden taklansalar da watanyndaky awtoritar rejimden ýygyrlamalardan gaçyp çykandyklaryny gurrun berdiler. Polşanyň migrasiýa gullugynyň resmi sahypasynyň hasabatyna görä 2023-nji ýylda 53 sany Türkmenistanyň raýaty syýasy gaçyp atalgy alypdyr. Elbetde biz olaryň ählisini tanamyzok. Ýöne şeýlerek statistik maglumatlar bar, syýasy gaçyp atalgy alan adamlar bar Türkmenistanyň raýatlarynyň içinde. Öz ýurdunda, şol tanda Türkmenistanda gynamalara, ýygyrlamalara duçar bolmak howpy bilen ýüzbe-ýüz bolýan adamlar Polşada syýasy gaçyp atalga ýüz tutup bilýärler. Emma bu ýolu geçen Türkmenistanlılar öňünden amal edilmeli we bilinmeli kanuny düzgünleriň bardygyny, öz ildesleriniň köpüsiniň bulary gözden salyp soňundan has sylsyrmly ýagdaýa düşýändiklerini, hatda ýygyny deportasiýa edilme howpy bilen hem ýüzbe-ýüz bolup biljekdiklerini aýdarlar. Düýbi Warşawada ýerleşýän Behwit Aramayan hukuk intervensiya birleşigi gurumasynyň aklawçysy, syýasy gaçyp atalga ýüz tutmak düzgünleriniň Ýewropa Birleşiginiň ähli döwletlerinde bir meňdesdigini, emma muny amal etmek dileýänleriň olary bilen ilik tüwme tanysmalydygyny aýdýar. If a foreigner wants to seek asylum in Poland, yes, so they are running away from the situation in their country because iň möhüm zat syýasy gaçybatalgy üçin Ýewropa Birleşiginiň düzgünine görä ilkinji giren döwletinde ýüz tutmalydyr. Mysal üçin kimdir biri ilki Polşa gelse, ol bu ýerde syýasy gaçybatalga ýüz tutmaly. Egerde biri başga bir ýurdun
Rumyniýanyň ýa Latwiýanyň üstü bilen Polşa geçip gaçyp atylga ýüz tutjak bolsa, onda ol muny ilki gadam basan Ýewropa Birleşiginiň döwletinde etmeli. Bu iň möhüm meseleleriň biri. Beýleki bir wajyp ýagdaý Polşada syýasy gaçyp atylga ýüz tutmakçy bolan Türkmenistanlar ilki bilen öz watanynda ýydarlamalara sebäwar edilýänligini delillendirip biljekmi ýa ýokdugy barada mazaly pikirlenmeli. Mysal üçin Türkmenistanda nähilidir bir kynçylyklara, adalatsızlyga, basyşlara duçar bolan bolsalar, egerde olar muny subut edip bilseler, olaryň Polşada halkara goragyny almak ähtimallyklary ýokurlanýar. Egerde olar watanyny has gowy ykdysady mümkinçilikler ýaly ýagdaýlar sebäpli ütgetmek isleýän bolsalar, olar bu ýagdaýda da ýüz tutup bilýärler, emma tertip düzgün eýem başgaça bolýar. Bu ýagdaý olaryň durmuşyny ütgedýär we olar ykdysady migrant bolýar. Ykdysady migrant bolmak üçin ol şahsyň Polşada wagtlaýyn ýaşamaga resmi ruhsady bolmaly. Şeýle-de ol Polşa çakylyk we wiza bilen gelen bolmaly. Garaz halkara goragy we wagtlaýyn ýaşaýyş ruhsady bir-birinden tapawutly zatlar. Olary almak üçin aýry-aýry proseduralary geçmeli. Different procedures and you cannot change between them. Hukuk intervensiya birleşigi gurumasy kyn ýagdaý düşen ýa maslahaty mätäç bolan migrantlara himayet berýändiklerini, diňe bir kanuny meseleler däl, eýse psihiki, moral taýdan goldaw bermek urunda hem tagalla edýändiklerini aýdarlar. Bu romanyň hünärmenleri migrantlaryň özleri üçin täze bir jemgyýetde ornaşyp bilmekleri üçin hem kömek edýärler. Olara jaý tapmak, çağalaryny okuwa ýerleşdirmek ýaly meselelerde ýardam berýärler. Это один из кабинетов нашей организации, в котором мы оказываем нашу интеграционную помощь всем мигрантам. Bu bizim guromamyzyň iş otaglarynyň biri. Bu ýerde bize ýüz tutýan ähli migrantlara, şol sanda Türkmenistanlara we Merkez Aziýanyň beýleki döwletlerinden gelenlere garaz ähli kişe uygunlaşmak boýunça himayet berýäris. Käbirler soraw bilen guromamyzyň muht juristine ýüz tutýarlar. Konsultasiýalaryň dowamında biz bilen habarlaşan adamda başga ýene nähili meseleleriniň bardygy belli bolýar. Şeýle ýagdaýda jurist olaryň işini, ony uygunlaşmak boýunça konsultanta geçirýär. Her kime individual çemeleşmeli, sebäbi her kimiň ýagdaýy dürlü bolýar. Встречаюсь вот как раз таки здесь. Все очень индивидуально, да, у каждого человека. Mysal üçin bize köp çağaly maşgalalar ýüz tutýar. Polşa olary täze bir döwlet bolan üçin gynansak da olar yerli dil babatdaky kynçylyklar sebäpli çağalaryny mektebe ýa çağalar bagyna ýazdyryp bilmeýärler. Biz olary bu uğurda ýardam berýäris. Olara amatly bolaýjak bir sebitden laýyk bir mektep tapmaga kömek edýäris. Elbetde terjimeçilik işlerinde hem himayet berip aradaky dil kynçylyklaryny geçip mektep bilen ara gatnaşyk gurup berýäris. Belki de bu iň möhüm meseledir. Ikinji ýagdaý bu jaý meselesi. Bize ýüz tutýanlaryň aglawasyny migrantlyk durumuna almak prosesindekiler düzýär. Polşada gynansak da berilýän kömek pullary ören ujypsyz. Bu sebäpli bize ýaşamaga ýeri bolmadyklar hem köp ýüz tutýar. Biz bu uğurda hem himayet berjek bolýarys. Ýöne bu bizim gurumamyzyň esasy işi däl. Biz esasan muht juridiki kömekler bilen meşgullanýarys. Emma biz jaý bilen üpçün edip biläjek ýa-da bu boýunça ugrukdurup biläjek beýleki guramalar bilen ara gatnaşyk saklaýarys. Bize ýüz tutup gelýänleriň jaý meselesi boýunça şol guramalar bilen habarlaşmaga ýardam berýäris. Üçüncü möhüm ýagdaý. Bu bize ýüz tutýanlaryň saglyk ýagdaýy ýa-da kroniki keselleri bilen bagly. Bularyň arasynda hatda maýyplyk derejesi bolanlar hem bar. Bu ýagdaýda has ejiz hasaplanýan adamlara kömek ören zerurdur. Olar şu agyr ýagdaýlarynda ýat ýurtda yerli dili we reallykları bilmän köp kösenýärler. Bu ýagdaýlarda biz saglyk merkezleri, keselhanalar, lukmanlar bilen ara gatnaşyga geçýäris. Zerur bolan halatynda bizim guramamyz terjimeçi bilen üpçün edip we degişli ähli tölewleri hem öz hasabyna ýapyp bilýär. Polşada täze durmuşa gadam batan türkmen migrantlary üçin bu aňsat bolmadyk ýol görnüşinden köp sany tynaglara beslenendir. Täze medeniýete uýgunlaşmak, dil öwrenmek
we is tapmak ýaly kynçylyklara garamazdan olar has gowy geljek umydynda ýat ýurtda zähmet çekýärler we gazançlaryny başardygyndan ýyzynda galan hosarlaryny goldamagy finansiýarlar.